Yurdumyzda giňden bellenýän şany tene, hasyl toý münasibetli geçirilen giň gowrunly dawaranyň dowamyna teatr artistlarynyň taýýarlan edebi sazy kompozisiýasy görkezildi. Edebi sazy kompozisiýada watan mukaddesligi, berkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň saýasyna hem-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarovnyň parasatly başdanlygyna ýitilýän belen sepetleriň, gazanylýan ul üstünlikleriň, ýurdumyzyň babaday hanlarynyň, şeýlede hasyl toýunyň, halkara parakaçylyk we ynançmak ýanyň wasby belenetden ýetirli. Garagum derýasynyň aşgabaş ýagynyň çäginiň geçýän böleginiň kenary esasy bayramçylyk çägelerini geçirilýän ýerine urly. Davaratnaşlar Sahawatly türkmen topragyny öndürilen bagçy önümlerini görnüşlerini synladylar. Bu görnüşler arkaly türkmen babaday hanlarynyň ihlasy zähmetiniň ajaýyp netijeleri hökmünde öndürilen hasylyň bereketi ör oýna galýa. Şunun bilen baglanykda birdäki çörek we çörek önümleriniň görnüşleri hemmeleriň ünsüni özüne çekdi. Munyň özi watanymyzyň rızkal bereketliginiň, agdyr halkymyzyň taşaklarynyň rızkalynyň ýetilmezliginiň alamaty bolup dawralanýar. Bayramçylyk meýdançylarynyň çäklerini türkmen topragynyň bereketi baýdygyny alamatlandyrýan görnüşler arkada we Aşgabat şäherleriniň ähli welaýatlariň hem-de owu gojalyk toplumynyň sergilerine de aýdyn ýüze çykýar. Hasyl toý giň we şöyle medeni köpçülikleriň şäherlere baý boldy. Belent ruhy beslenen dawaranyň ýaýwanylan çäklerine medeniýet we sunugy saatlarynyň çykyşlaryna da giň orun berli. Bayramçylyk şäherleriň joşgyny aýdym faazlar bilen öt goşdurulmagy bir ýerde guralan dawaranyň derejesini we ähmetini hasa belende götürdi.